Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 16-njy sentýabrdaky sanyny Xi Jinping Türkmenistan Hatay gaz geçirjisiniň 4-nji şahasy boýunça teklipleri gollaýar. Naq ýüplükleriň uly tapgyry eksperti ýerleneli, geljegiň owatlysy tanıştyrly. Aşgabatda hindi filmler görkezler ýaly habarlar ýetirýär. Gelin inni bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Xi Jinping Türkmenistan Hatay gaz geçirjisiniň 4-nji şahasy boýunça teklipleri gollaýar. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň başlyklarynyň geňeşiniň mejlisine hormatly mehman hökümine gatnaşmak üçin Samarkanda gelen Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen doşdy. Dostlukly döwletiň başlyklaryny ýangyç energetika toplumynyň Hatay Türkmeni hyzmatdaşlygynyň möhüm ugur bolup durýandygyny bellep, bu ulgamda gatnaşyklary mundan beýlekde giňeltmek hemde Türkmenistan Hatay gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň gurulşy boýunça Türkmen tarapynyň tekliplerini dolu gollady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gaz ulgamynyň ykdysady hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýandygyny öňe çekip, Türkmenistan Hatay gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň gurulşy boýunça gepleşikleri işçileşdirmek maksady bilen gaz hyzmatdaşlygy boýunça döredilen bilelikdäki iş toparynyň nowatdaky duşçugyny geçirmek teklip etdi. Ulagy logistika ulgamy hyzmatdaşlygyň möhüm ugur hökümine kesgitlendi. Şunuň bilen baglykda Hatay, Kazakistan, Türkmenistan, Iran demir ýol gatnawlarynyň teze ugurunyň geljegi uly hasap edilýär. Bellenşýäli bu geçelgäniň egert uly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek üçin konteyner gatnawlary boýunça dört taraplaryň ýylalaşygy baglaşmak maksady laýyk bolar. Şunuň bilen birlikde taraplar bilim, ilm, medeniýet, saglyk goraýşy we beýleki durmuş ähmiýetli ugurlarda gatnaşyklary mundan beýlekde giňeltmegi hemde potolandyrmagyň möhüm döwün nagtadylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow pursatdan peýdalanyp, Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'i özü üçin amatly wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelmäge çagyrdy. Hatay Halk Respublikasynyň başlygy çakylygy hoşallyk bilen kabul edip, Türkmenistanyň başlygyny netijeli söhbetleşik dep bolan hyzmatdaşlygy işçileşdirmek boýunça beýan edilen teklipler üçin hoşallyk bildirip, özüne owatyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemde halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow özleri üçin istendik amatly wagtda Hatay'a sapar bilen gelmäge çagyrdy. Naq ýüplükleriň uly tapgyry eksperti ýerleneli. Türkmenistanyň döwlet haretçi mal birjasynyň sowdalaryna umumy bahasy 1,14 milyon dollar we 76,1 milyon manat bolan 15 geleşik baglaşyldy. Bu arada birjanyň resmi saýtyny belenilýär. Birleşen Arap Emirlikleri, Kırgızistan hemde Azerbaýjanyň wekilleri daşary ýurt puluny naq ýüplükleriň durly görnüşleriniň jemi 500 000 kilogramyny satyn aldylar. Birleşen Arap Emirlikleriň we Türkiýanyň wekilleri milli pully umumy bahasy 11,12 milyon manat bolan 335 000 kilogram naq ýüplükleriň durly görnüşlerini satyn almak üçin geleşikleri baglaşdylar. Beýik Britaniýanyň işçileri Türkmenistanyň saglyk goraýşy we derman senagat ministrliginiň kerhanasyny öňürlen. 1 litrlik gawa goýulan bir götürümli pavidon ýot ergeniň 12 000 sanasyny satyn aldy. Geleşiň umumy bahasy 438,14 000 manada deň boldy. İçerki bazarda yerli telekeçiler 64,5 milyon manada granulilenen texnika kukurdun 30 000 tonasyny satyn aldylar. Geljegiň owatlysı tanıştyrly. Fransiyada geljegiň owatlysı tanıştyrly. 2 gatly ýokary tezlikli owatly düzüme sagatda 350 km tezlige ýetip biler. Bu ugurda ilkinji owatly gatnawy 2024-nji ýylda ýola goýular we 10 ýylyň dowamyny ýurdun ähli ýerini gorşawalar. Bu owatly düzüme bilen gatnawlaryň esasy ugry Fransiýanyň öz içinde bolar. Soňlugy bilen bu ugurdaky gatnaw ugurlary halkara derejesine çykarmak meýilleşdirilýär. Geljegiň owatlysı 740 adam kabul etmek mümkinçiligine eýe bolar. Ýöne onuň sygymyny artyrmak mümkinçiligi hem bardy gaýdyrly. Aşgabatda hindi filmler görkezler. Hindistanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň guramagyna paýtagtymyz Aşgabatyň Gulzemin Sowda merkezindäki Gulzemin kino zalyna hindi kinolarynyň görkezilişi bolar. Hindistanyň Aşgabatdaky elçihanasy 17-21 sentýabr aralygynda ýene 4 filmi görkezmek meýilleşdirýär. Meşhur hindi filmleriniň görkezilişiniň Hindi film festivaliniň çäklerinde gurulýandygyny bellemek gerek. Filmler her gün Gulzemin kino zalyna saat 19:00-da başlanar.
giriş töleksiz, ýöne yer sanlarynyň çäklidi üçin hasaba durmaňyz talap edilýär. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şoňunky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekim, Samarkandda Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň samiti öz işine başlady. Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň samitiniň birinji güni möhüm wakalar, insanperwerligiň sarpasy nyşany bilen syýlaglananlar. Daşar ýurtlaryň awtologlarynyň eýelerinden alynýan tölegleriň möçberini üýtgetmeler giýirdildi. 16 sentýabr ýyldyzlaryny emediýe günlük teleýnama ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişden okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Turkmenistan plajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.